Ay, Men doğru size ya. bolýan çykymy ýyza. Size ýüzsünde meni gatlyp gelýändi. Yine dostlar görüşüňiz ýaly biz maksada bilen Moskwa Vnukovo aeroportuna geldik. Dostlar eger Rusya Federasyonyna gaçak almy bolsaňyz köp soraw berýäňiz. Rusya Federasyonyna näme çykyp bolýar, näme ýaly geçip bolýar. Dostlar, buna öz iýleşmek maksadaga Polşa dokument alşady, randewus çykdy, ýürükdi aeroportu. Öz iýleşmegi uğratmana geldik. Dostlar bugün hem müşterimiz Malfat Rusya'dan geldi. Ne geldi, ne derecede geldi öğrenelim dostlar. Dostlar Malfat Rusya'da deport aldı. Ve son bize can edip şöyle yağdayını düşündürdü ve biz hem onun durumunu aldık, inceledik ve şu şekilde bir yıllık pozitif vizasını işletmesini aldık. Malfat hoş geldin. Hoş gördük. Ne geldin bir aysan? Bu ýaly sizin açıkçıların bir işini bera hemme gülýärek boldy. Sağ olun Tekanoýda kompaniyada işini döstürnük. Hemme arada baklaap berýän. Dostlar ondan hem siz hem Polşa, Avrupa okumana, işlemana gelmek isterseniz bize Tekanoýdan yüz tutabilirsiniz.